Salam dostlar, bilişiniz ýaly şu wagt Tomsay dowam etýär we şol sebäpli de hawalar hem gyzýar. Bu diýmek biz her gün 1, 2 ýa-da 3 sapardagy duş alýarys. Eýsem biz nähili duş almaly? Adatça bolşaly adamlar ýyly suwda ýuwunýarlar. Eýsem bu dogrymy? Kaliforniýa Üniversitetiniň alymy Sharon Heyman aýtmagyna görä, soğuk suwda ýuwunmak has hem peýdaly. Eýsem näme peýdalary bar? Gelin olary aýdyp geçelim. Birinjisi, soğuk su sizin huşgarlygyňyzy artdyrýar. Soğuk suwa ýuwunan wagtyňyz simpatik nerw ulgamaňyz herekete gelýär. Şeýlelik bilen ýürek uruşynyň ýokarlanmagy hem de kislorodun kabul edilişiniň hem ýokarlanmagyna sebäp bolup netijede sizin huşgarlygyňyz artýar. İkincisi, soğuk su sizin ganyňyzyň çalt hereket etmegine kömek edýär. Üçüncüsü, eger siz sport bilen meşgul bolanmasaňyz, onda sportdan soň soğuk suw duş alsaňyz, sizin myşlaryňyzyň gaýtadan dikelmegine, çalt dikelmegine kömek edýär. Alymyň aýtmagyna görä, şol sanda da soğuk suw adamyň derisine we saçlaryna hem peýdalydyr. Ondan başga da soğuk suw depressiýa simptomy bolan adamlara hem kömek edip bilýär. Soğuk suwuň ýene-de bir peýdasy hem ol metabolizmi güýçlendirip bilýär. Ýagny siz soğuk suw ýuwunandan soň sizin bedeniňiz öňkü gyzgyn temperaturasyna gaýdyp gelmek üçin mejburi ýagdaýda hereket etmeli bolýar. Ştaýda esasy belläp geçmeli zat hem eger siz elmydamy ýyly suw bilen ýuwunýan bolsaňyz, onda desene soğuk suw ýuwunyp başlamak howply bolup biler. Şonuň üçin siz ýuwaş-ýuwaş, mysal üçin bir näçe temperatura sowadyp şeýlip ýuwaşlyk bilen geçmek gerek. Birden geçmek ýürek durmasyna we her hili betbagçylyga sebäp bolup biler. Şonuň üçin ýygy-ýygydan ýuwaş-ýuwaşlyk bilen geçmegi maslahat berýär. Eger siz şu maglumatlary halanmasaňyz, onda kanala agza bolun, like goýun we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Inniki videoda görüşýänçek, hoş, sag bolun.